Şeyle bir kol täzeliklerimiz var da häzir siz bilen paýlaşarym, görkezermi? Anna. Emme salam men. 2 gün meri başagaýym. Şeyle bir kol täzeliklerimiz var da häzir siz bilen paýlaşarym, görkezermi? Abrada çıksam paýlaşsak, şu bir özümiz aýyl taýladyp bir özümize gelelik. Ekip bolsa ondan paýlaşak. Gaty gowul täzeligim ma we görkezjek, aýtjak, goýjak zatlanma. Ay, o da adam bol, erbet adam bol, garat. Yok da şükür, nemetme şükür etme diýerler da bolmady ýöne. Umuman, ene goýşma diýerler. Gatken, ana o taýsna bolsaýyn size biraz başa gaýra. Men bu zatlar amma. Matalar, zatlar. Garad gow täzeligim ma. O tarafsızçı. Hemen aýdyp geçer naklyp. Rada aýtjak. Şu videom sahan dedip alın. Karoçy şu wagt näme boldy? Şuýda men gowşym ýa-da ardyp. Şoň bir gyzy bar konça. Menin gaşda gaty ynjyk. Hekmetmi gaşelyk bilemem aýmy. Menem konçleme diýdim. Ardyw diýdim. Şoňa diýdim, durlap çykpak bakmay. Merhaba. Şoňa diýdim. O aýyrdım, aýyrýam, gaşy diýdim. O da diýdi, sen birçe aýyrtyp göräýdi, şoňa diýdi. Eden bolsun ätti. Ady gunçadyr gelseňiz. Başgasyna garantiýam ýok, salam bolmaýar diýleňiz. Gunça ady. Gatyw formy, ýaman gowat aýyrdy. Baba skipka näçe? Evlen doğum ben geldim. Yo, gunçadyr akylym men goýun etkedine berläp alyň. Garantiýaly ýaman gowat aýyrdy. Bunu aktivem bolmadym, lak diýip rozalara näçe geldiň diýerler äger. Bolýa, bärlerini geçiň, saradyk geçdiňiz diýerim ol. Şu uzak günüm aktiv bolmadym, boş beriň bärlerini. Süleyman bilen görüşdik, baýdyk, iýisdik, baýdyk. Näme diýdi Süleyman? Bir gurruna da çyrsa şu wagt boly, näme diýär, tahrapla diýär, hä diýdim ol. İnternetden ganyň ornaşypdyr diýär. Denni diýär, internetde ýaşap bilemok diýär. Eger diýär internet ketilýse diýär, näme bolarsyň diýdik? Psikolojik bunalma. Psikolojik bunalma girersiň diýär. Onuň diýär, ýene bir aý soň açylarsyn diýär. Bir aýdan soň Yani adamlar ne işlep duracağım çıkar bak. Senin näme segmen çıkar bilmeýän internet ketilýär ama. Aslında internet ketele bir var, ol özüňizde öje ornaşdyrypdyňyz. İki sen video oýmasaň tähra bu näme şunu oýmadyk ha. Näme urun berer ka. Şey diýäňiz makylym. Şey diýip garaşyp oturar. Ertirin hayırlı aklın golmaýardan geçme. Gol dilegler etjek. Evet diýjek gel. Günün hayırlı bereketli rızklarla geçsin. Henem amin diýip aklym kabul etdim. Wala men sana gol dilegler edýän şu amin diýip ýazsaň men şu dilegleri kabul etdim diýmezken şonu bilin aklym. Şoňa geçme. Günüňiz hayırlı, bereketli, rızklarla, ursuz, gowy bir gün bolsun. Ola bir. İkinciden, şu aylarda bir surat görýärsiňiz, bu ýerde tapajak. Şu men ýüzüm. Sebäbini aýsam, düýün ýüzüm arasalatdym. Men ýüzümiň tüýüni aýyrdım da eribet şularla alergiýe berýän. Has ýakynan görkezmek üçin ene şu aylarda bir surat goýýan. Inni, sen şunça zadyň var, nähilek ýüzüň bir günde geçirip bilemek diýen bolsaňyz, şu gün diýiri suud etjek. Ene bu aýyň 16-sy alergiýamym özüň görýämem hasam ýakyna daýyn bişik ýalak şeýler. Men hemişe size öwümde aýdýan. Ilki kiriyor sağ bak jitgim ile diýemek şular ýalak ýagdaýlarda jit işte şu diýemek bu diýemek umbalka diýemek tebiýe sağunymyzy alyas öýle dany şular ýaly wagtlarda geçme alýaňyz ýüzüňizi maçalkatyp tarabyna ýa-da eliňizde köpürçüklegip ýuwýaňyz. Hemekde diýeri gorkodeýin. O zady umbalkany isleýän adam lüboý ýüz ulanıp bilýär. Şonuň köp sorýaňyz. Lüboý ýüz tapagy akylym. Ene ýüzüňizi ýuwýaňyz. Ene ýuwdum. Oh.
Hiç ilmi açar kadegirenlerdir. Ondan soň yuwanymyzdan soň akylym. Gowa diýip çykke şey diýip bir 2-3 minit çeýdip nemet ýa nämedir oňa dese aýdym. Şey singdiripsiň urup masaj etdiň. Gowa diýip çykke hidrat ýa ýüzüňiz zaten edip oturýan şu mineral alergiýalar üçin. Ene. Ondan häzir komples opşy hoç çykaýyp ondan dowamyny, ýani rezultatyny orkatjak şu wagt göni şunun dowamyny, ýani günemdär bir saýatyň içinde şu zatlaryň rezultatyny gorkatjak dedi. Şonçup gaýrat edip men hiç zadymdan aýrylman, garaşyň sizden haýyş. Bu saýanyňyzy näme gorkadak diýseňiz, Liboy adam ulanyp bilýänler. Prosta bir alan 2-3 sanaklar vakityanam var dowam bolmady diýip gorkup şu derece ýöne edil şuan alergiýa ýagdaýynda tebiň saýanylanýan garaşyň. Geldim akılım geldim. Rezultatyny paylaşyp gatken ýapsaňyz eýem. Iki bilen şunu soraýarym. Şol hemmelerden öň çalmalym diýen hawa öň çalýan meselem. Eleki üçlü bakım var, nemene bor alaňyzda da muny ozat etýän birinji göz altyňyza şunu şeýlere görkezýän çalýan akylym. Eýem sagyna da nemem aýyrly alergiýam bilýänmi? Ýöne häzir krem çalsam has bildirýär. Gözüňizi her gün çalmaly şey diýip giýje güni tapagy ýok. Liboy wagt bir şey diýip çalýaňa da hökman ulanjak bolsaňyz alyn gaýrat ulanmajak bolsaňyz alman Türkmenistana ýakynna barýa gözüňiziň aşagyna çyşy, böklugi, gyrşy maşyny ýaman gowadyk saatla ýakylym. Şonçu alyn allaryň ene hökman alyn akylymna. Inna akylym like, repost hemmedäden sizden haýyş etýän geçmän görüň. Ýanky bilen herkiň arasyna tapag dörkejek. Bäri öňkü surat goýjak. Alergiýa bolan wagtmy ine bu häzirem gara kremden soňky surat goýjak. Tapagyny özüňiz görüň. Alýaňyz gara kremini ýüzüňize lazer etdir. Ýanagyzy alergiýa, garadyş öýüňiziň derde dermany ýok diýip hasaplan. İçinde näçe vitamin bar akylym. Ine alergiýa bolmy? Ýüzüňizi tutdurup, adat etdirip alergiýa bolmy? Çal gara krem, ýanky aýmylyk näme doğa sabun bilen olat, näme şu aýdyň organik sabun bilen tebiň sabun. Ýüzüňizi çal, ýydyryň, masaj edin. Häzir öňkü soňky tapagyny gorkatjak, ýa bir gerekde etjek tapagyny gorkatjak. Bileşlen filtr goýamak, bilen tapagyny görüň, men zatlamy öňemek prosta bara o hani ikisini tapagyny goýdum. Diňeje bir gereklikde güneş krem mara. Mana öjek käsede görüň arkaýyn. Gara krem diýişmeýär, öňüňiziň ýodu, öňüňiziň dermany akylym. Bilýänmi? Hökman hemme öýde. Men bir tebiň sagynym Liboy adam, ýöne umuman ýara berä üçin aýtýanna, soňky çykan zatlaryň hemmesini gowy ýöne şu watlykça edil ýagdaýyny wapşe ýok bolsa, näme bolsa bolsun, hökman bir gara krem alyň akylym. Basta gara çaçalym çal görünmeli hidr edersiňiz. Intermaki tanrıyal kapına aydar tanrı bizim yapırlayışına seredeydi. Bir diye akılım diye ama eşime siniptir diye şu derece qow iyisi var eken ya sağol tanrıyal kapına. Ananın şunu alana var ya 2-lep, 3-lep, 4-lep alyalar Türkiye'de ananın. Özün Türkiye'de qammat. Aýdaýmyňky Türkmenistana saýun bilen bilelikde 150 manatdan ol. 60 ýerlik 87 ýa-da geçme 60-92 bulaşdan alyp bilýän. Arkaýyn. Bir alýaňda bir pasy 4 aýyňda ýetýän sebäbini aýtsam şu nemesine seredim. Başga ýerlerde, ana, başga ýerlerde
bakım nemet boşar yalık. Men beýtmedim. Az bolsun hem merik ýaýrar ýaletdim şonu. Men size bir daha aýtmadım. Saçym kreten ettirdim. Ona aýtdym bolýar. Ýöne bir kuşanadan sonra da nähili dawarny bolsaň bizem uçjak, näme diýäň diýip maňa Serdary Gülçınar maslahat berdi. Şeýle gowy diýdi. Saçymy dürdü, etdir şoňa. Menim ýok gyz, ane ziýan ýalar keretine, gowy däl ýalarmy? Ýok, aklym ol. Hem maskam bir da etýär diýdim. Menim diýdim. Şoladından etik korka diýdim. Hani hem saçymy düzleşdirsin, hem hemmesini birden istedim. O da diýdi maňa, gowy görseň paýlaşgyn diýdi, gowy görmeseň paýlaşmagan diýdi. Ne erkek görmekdi Serdar. Saçym häzir birazcık suw gitsin, gözüňiň öňüne. Ýöne gura diýip çyka darajak. Nähilik rezultatyny hökmen paýlaşjak. Garaşyň. Size ýakyna gowy täzeligimmi? 3 sanakla açyk nasip bolsa inşallah Türkmenistan'ın en köp biberi suw soraýarlar saç üçin. Geçmeýän şoň bir daha edecek ýagly saçlaryň dermanyny şu. Gowur saçlara da güýç berýär, kuwat berýär, gaç gowy edýär, ýöne ýagly saçyň dermany şu. Ýagly saçyň dermany surat düşürip alaň, sahran dedi balaň bir-biriňi doklaň. Ýagly saçyň dermany ýene bir gada gaýtalaýan akal. İmkan garaşylýan zadym şol. Gözal turulanyň şu. O zat nabor. Nabor gat kän adam wala şeşon garaşyňy ýalam. Elimden gelen bahalardan koýaryn bamakly. Şimdi saçym uğraýan, rezultatym görýän saçyň nemesine, näme şu? Hızlı çekim edýän garaşyňydır. Lambır. Lümbüş. Geç bunları geçeyim sana. Geç bunları keseyim sana. Lümbüş. Lambış. Geç bunları geçeyim sana. Yani gatı da var mı olurdu böyle olan? Halasan paylaş, halamasan paylaşma hiç mi? Diğerinden hem belledim o seredaydan yine daradım ha. Şu fenin darağılan aslında beni uklat gidip de bunu yavrulam. Yine fenin darağılan daradım. Bunu sağdan nana da seredde saçımı. Serdar güler yüzün gülsün. Menden sen onun üstünden 10 liranla nanay cımdı yüreğimle nanay. Ama seredayda saçımı. Etti saç. Kıyılar, ettirin keretsin. Ettirin her ayım öz bakımcığına da edin mesela. İnemin biberiye soğum olur, ine çayda çıkacak laklam olur, sırf olsun. Şoların hep ulanın. Bunu seçelim çıkadırsanı. Yalpıl, yampıl. Serdar Doğan Tanrıyal kadın maslahat veriyanları hükman ettirin. Şeylecek yine şu Bülent ya, iş menet ya. Kafiyelem tormanlar, kafiyelem alayın gence düğünme onun gelene tap verdi. Storsu kafiyem kutardı deyip sen alayken kafiyem kutaran ona deyip işe gideyim, işte hemen de karışıyam. Ondan sonra aytıp verecek zatlanma, düğünkü yükler var da. Benim satasım geliyor, aklım köp sorayım, nemet satacak olayım deyip. Aydarın aklım ben onu. Size kafiyemi alam çıkayın, işte yemeğine de karışıyam. Bunu bir kısancak yığınağımla. Aylan geldi yine dayanakta pamuk. Hadi işte görüşürüz. Saçım o kadar valla ha. Bunu olsun valla daha. Şu gün var ya 3. gün nesip edenen bizim işe geldik. Çarşamba gün çağırıyana diye hava. Belki kuda gidersiniz deyip tüselettik yani oraya diye de. Ay bağırılım yani doğruyum diye. Günümüz hayırlı. Cevriyem geldi. Cevriyem gel Cevriyem. Gel. Cevriyem Nasreniye yok. Cevriyem.
Ha o iş babulyam öldü. Ha o babulya söyle cevriyamın. 5 yıl tereden babulyası ayırlı. Çünkü şu an aynı ayırlanıyor. Kıyınan bir hilek bolyanıyor. Ervet bolyanıyor da görürüz. Geçin hemmeniz. Geçin aylangıla dağlar gitsin akılım. O günler bolsun. Her meksi baktlı olsun değil mi Ha cevriyam? o Suray senem geçin hemmeniz geçin. Geç aklım. Gelin hemen diyorum maaşına çenemski. Cevriyam iyi de cevriyam. Gerçeğe çıkıp şuttur gel ileri. Ha o men dinlen mer ayt kelet ene canapa. Greç güzel şunni pa o pa. Oy Allah canım ey. Ene canapan eli suyucun olur. Ha o balya ene canapa. Taş cevriyam anlatma. Gelinen yaman naber? Yok gelirlem kaytı oğlumdan kovulup çıktı. Şeyler Vallahi ya ömrü olsun ya. ben aklarda geldim ben aklarda değil ilayım kesilen ya. Diyecekler ıhlansa. Sevmiş mi? Sevuç bombomlaştım da engelle koydum. Sev blokladın mı? Hı. Hiç yerde yok. Ne yaptın? Ne yaptın? Engelle koydum. Beytmalay men oğlumu. Allah men aklayım. Aklarsız men mastren yam 0 Yok. Ben aynen aynen. Men hiç dönerim yok aklarsız. Hiç de. Ne diyen? Düğün mama on etmeli onu etmeli diye de. Men çağır men boş men ıhlaslanıp o iş ver. Çocuğa değil ıhlas sorulmasın diye bir şey diyen oluyanlar. Aa ya aklasın yer ayrı. Men var. Ha? Ha. Düğün toyda bir şeydi sorma ver de bana. Ne dedi Cevriyem? Anlat Cevriyem. O gelince senin yani gelip surata düştü toy kutarıp kaytmaya kalk. Sen bunun mu? Sen bilen düştüler. Sonra Ha, dedi hı ki, hı. men yanıma geldiler. Bir sözün kovuverdim dedi. Şunu aydasın Melya sana dedi. Ay dedim. Men bergiyim Victoria'nın çam babulyam ölmegey dedi. Ne dedi? Şu vakti men amin dedim dedi. Yani eşittim babulyam ölmüş dedi. Ben dedim aylığımı alacaktan alayıp dedim. Bergimin sonunu bergem dedim. Çağırma çay aldık dedim. Şunun sonunu bereyim. Şundan sonra ölsün diyemedim de dedim. Yani bergim kurtulsun dedim ama aldım verdim. Babulya öldüm dedim diye. Beriyin kutardı ama babulyan. Bergim kuturdum aradan 14 gün geçti. Babulyam bay bay dedim bana. Vah ama yine de Kıynan, görüyoruz. yaman O kıynan. babulya da layhan. 5 yıl 3 ay seyrettim. Başta 6 yıl emek verdim. Gel Cevriyem. Cevriyem iyi misin bolmaya? İyi Cevriyem. Şunlar yağla yanlarcan iyiliğini yine böyle taparlar da iş. Anladım ben. Yok tapılar. Ben var uzun İyi süreli, sezon, iyi uzun sorsa. süreli işlenmeyen iş var yani biliyor musun? Ben o kadar yüksek bahada da gözüm yok yani. O olsun da şu patronuma maydı oti. Ben cahil satacak mı ne edecek diysem aydı boşaldım içinde. Ne edeceğim bilemem hak diye. Şu an ben şu an kirası olursam Gün beriye. gün veriyor.